Salam gaderly tomoşaçylarym. Ýaýlymyzda Jekun TV we siziň ähliňizde kanalymyzda hoş gördük. Gaderly ilişler, ine biziň geçen sanlarymyzda şäherimiziň dürli ýerlerine getelenjimizi, seýahatymyzy gördük. Siz bolsa bu barada öz pikirleriňizi, beýlekleriňizi beýan etdiňiz. Munuň üçin siziň ähliňize köp sag bolsun aýdýan. Şeýle biz siziň ähliňiziň isteklerinizi göz öňüne tutup, ýene de şäherimiziň gözel ýerlerine seýahatymyzy dowam etdirýär. Ine bugün kunnekem biz dörüjülük toparymyzy bilen Lewat vilayatynyň baş meçidiniň öňünde dur. Dogrusu Günnöwrüň binagerlik sanatyny maksus görnüşde gurulan bu binany synlamak üçin onuň golaýyna gelmek hökmanam däl. Ol kerki şeýlede mar tarapdan gelýän wagtynda hem uzak aralykdan hem görünýär we ähli kişini özüne bennetýär. Gije bolsa ol aýratyn owadan keşwe gerýär. Ýylyň may aýynda meçidiň düýbüniň tutuluş dabarasy geçirilip, 2020-nji ýylyň 22-nji fevralyna bolsa Gahrman arkadaşymyzyň hut özüniň gatnaşmagynda meçit gurulup ulanylmagy berildi. Binyat hususy kärhanasynyň hünärmenler tarapyndan taýýarlandy. Binanyň guruluşy bolsa Altynguly hususy kärhanasynyň işgärler tarapyndan amala aşyryldy. Bundan başga-da binanyň guruluşynda döwletli öý, Altın Bürgüt, şeýlede Demirgap hususy kärhanalaryň hem goşandy bardyr. Meçidiň merkezindäki gümmüziň depesinde altyn çaýlan aýyň keşbi bar. Meçid 4 sany minaradan ibarat bolup, olaryň her biriniň boyu 63 metr, gümmüziň beýikligi bolsa 40 metrden ibaratdyr. Meçid 2 gatdan ibarat bolup, onuň birinji gatynyň meýdany 3444 ine 4 metre, zinalar üçin niýetlenen ikinji gatyň meýdany bolsa 1609 ine 4 metre barabardyr. Geçe döwrabap, teknikalar döwrabap, görnüşde döwrabap, enjamlar, salkynladyş, ýyladyş, suw we elektrik üpçünçilik ulgamlary bilen dolu üpçün edilendir. Şol bir wagtyň özünde bu ýerde 3000 san adam namaz okap bilýär. Binalar toplumynyň umum tutýan meýdany bolsa 5 hektara barabardyr. Gaderly tomoşaçylar, ine bu ýerde bolsa sadaka bermeklik üçin 500 orunlyk niýetlenen bina şeýle hem 50 orunlyk mehmanhana bardyr.
Gadany tomaşaçylar, ene şunun bilen şun seýahatymyzy geçirip gutarýar. Sizin ähliňizden göwnüňizden turanlar diýip umyd edýär. Bu barada öz bellikleriňiz, pikirleriňiz bar bolsa beýan edip bilersiňiz. Şeýle de ekranymyzda görýän belgiňize basyp biziň kanalymyza goşulyp bilersiňiz. Indiki de görüşýänçe bolsa hoş wagtyňyz.